Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä, goşa raýatlygy eýe bolan adamlaryň Türkmenistanyň daşary ýurt pasportyny almak üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutanlarynda dokumentler çäklendirmeler bilen kabul edilýär. Aşgabatda ortiýetiň raýatlygyny 2015-nji ýylyň may aýyndan soň alan şahslaryň dokumentlerini kabul etmekden ýüz öwrýärler. Dokumentler kabul edilende karary entek gol çekilmänligi duýdurulýar we muňa haçan garaşmalydygyny aýtmaýarlar diýip Azatlyk bilen efirde adynyň tutulmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolan Çeşme'miz aýdýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä soňky günlerde daşary ýurt pasportyny almak üçin dokumentlerini tapşyranlaryň arasynda ortiýetiň raýatlygyny 2003-nji ýyldan soň alan enatalary ortiýetiň raýatlary bolan adamlar bar. Ejesinde ýa-kagasynda ortiýetiň raýatlygy bolan adamlaryň pasport üçin dokumentleriniň kabul edilip başlananlygy anyk. Emma 2014-nji ýyla çenlik häbir çäklendirmeler bar. Munyň näme bilen baglydygy entek belli däl diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Azatlyň habarçysy daşary ýurt pasportyny almak üçin Türkmenistanyň migrasiýa gullugyna dokument tapşyran adından 3 maşgala barada maglumat berýär. Aýaly öz adamsynyň raýatlygynyň esasynda dokumentlerini tapşyrdy. Olar köpden bäri maşgala 2 sagaty bar. Aýaly bu 2 sagaty üçin dokumentleri tapşyrdylar. Öň bu mümkin däldi. Aýaly bahar aýlarynda wiza etdirmeli bolýardy diýip habarçymyz maşgalalaryň biri barada gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu maşgalalaryň hopsuzlygyny berja etmek maksady bilen olar barada jekme-jek maglumat bermekden saklanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary goşa raýatlaryň Türkmenistanyň daşary ýurt pasporty üçin dokumentleriniň kabul edilmeginiň soňky 2 hepde golay wagtyň dowamynda alınıp barylýanlygyny anykladylar. Türkmenistanyň we ortiýetiň arasynda goşa raýatlygy alışygy 10 ýylyň dowamynda hereket edip 2003-nji ýylyň aprel aýynda ýatyrlypdy. Türkmenistan goşa raýatlygy ýatyrmak barada protokola gol çekmeginiň ideýany ony ratifisirledi we Türkmenistanlaryň diňe bir ýurdun raýatlygyny saklap kalmagyny talap etdi. Türkmenistanyň migrasiýa resmiýetleri ortiýetiň raýatlygyny saklap kalmak isleýän Türkmenistanlara daşary ýurt pasportyny bermekden ýüz öwrdi. Türkmenistanda ortiýetiň raýatlygyny 2003-nji ýyldan soň alan Türkmenistanlaryň sany barada resmi maglumatlar el ýeterli däl. Emma garaşsyz çeşmeleriň maglumatlarynda 10 we 12 000 adamdan ibarat san agdalýar. Aýlyklaryň göterilmegi barada prezidentiň gol çeken permanyndan soň bazarlarda harytlar gymmatlady. 5-nji ýylda prezident Berdimuhammedow döwlet edara kärhanalaryna aýlyk haklarynyň pensiýa we döwlet kömek pullarynyň hemde talip haklarynyň 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap 10% ýokarlandyrylmagy barada permana gol çekdi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri bu kararyň ideýany ýurdun bazarlaryna harytlaryň bahalarynyň gymmatlandygyny habar berýärler. Aýlyklaryň ýokarlandyryljakdy ulan edilenden soň hemme zat gymmatlady. Ýöneköy arçalyk 2,5 manat boldy. Ozal onuň bahasy 1 manatdy diýip habarçy 9-njy ýylda Aşgabatdan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä bahalary gymmatlan azyk önümleriniň hataryny beýleki harytlar bilen bir hatarda tüwü, şeker we greçka da bar. Bahalar guruluşy harytlaryna da öz täsirini ýetirdi. Mysal üçin öňkü 1 manatlyk lampoçkalar 4 manat boldy diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä ozal bahasy 15 manat bolan sigareti häzir 28 manata çykdy. Gara bazarda dollaryň narhy Aşgabatda 17 manatdan 18 manata çenli gymmatlady. Ýatlasak geçen hepde valyutanyň gara bazaryna dollar Aşgabatda 17 manata düşüpdi. 2-nji ýylda onuň bahasy 16,5 manata çenli arzanlapdy. Azatlyk radiosynyň Daşowut welaýatynyň 2-nji habarçysy hususan soňky döwürlerde adamlaryň ýaşaýyş şertleriniň ören agyrlaşanyny, muňa ýurtda giň ýaýran işsizligiň hemde harytlaryň narhlarynyň ýokarlanmagynyň sebäp bolýanlygyny yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp habar berýär. İşsizlik we narhlaryň ýokarlanmagy adamlarda uly kynçylyklary döredýär. Tutuş hojalyk bolup diňe pensiýa ýaşaýan maşgalalar bar. Olar azyk harytlaryň gymmatlamagy bilen öýe gerek harytlary zordan satyn alýarlar diýip habarçy bellädi. Onuň regionda geçiren gözlegleriniň esasynda ýetiren maglumatyna görä käbir hojalyklaryň arasynda köp wagtlap diýişlerini etdirmeýän maşgalalar bar. Käbir hojalyklaryň diýişlerini etdirmeýär. Käbiler etderegine sığırın kelle baş ayağını satın alıp çağılarına iyidirýärler diýip habarçy aýtdy. Süýjü köýkýärde meske satın alıp bilmeýänler bar. Hususy dükanlara bergili bolýar käbir hojalyklar diýip habarçy belledi. Türkmenistanyň hususan ýurdun regionlaryna we owa ýerlerine adamlaryň arasyna hususy dükanlardan ýymy tönümlerini we beýleki harytlary puluny öňünden tölemezden dilden ılalaşyk esasyna ýazdyryp almak tejribesi saklanyp galýar.
Türkmenistan'da BBC, Reuters ýaly çeşmeleriň saýtlaryny we sosial ulgamlary öz üçin alýan azyndan 133 saýt petikli. Repressiv ýurtlar barada habarlar çap edýän garaşsyz maglumat serişdelerine digital howpsuzlyk hyzmatlaryny hödürleýän hökümeti değişli bolmadyk. Kurium Media Foundation Şwed guramasynyň geçiren soňky barlaklaryna görä, Türkmen hökümeti köp sanly meşhur online habar saýtlaryny we sosial media ulgamlaryny petikli saklaýar. Bu barada Türkmen Nokot News garaşsyz habar saýty maglumat berýär. Geçirilen barlaklary görä Türkmenistanyň ýeketäk internet prowaideri bolan Türkmen Telekom kompaniýasy BBC kanalynyň Reuters habar agentliginiň Echo Moskwy radio stansiýasynyň Habertürk Hürriyet ýaly türk neşirleriniň Nemis tolkuny saýtynyň Der Spiegel gazetiniň we beýleki köp sanly habar çeşmeleriniň saýtlaryny petikli saklaýar. Türkmenistanda häkimetleriň petikli saklaýan habar saýtlarynyň arasynda Azatlyk radiosynyň web saýty hem bar. Kurium'un geçiren barlaklaryna görä Alexa online analitik çeşmesiniň dünýäniň iň meşhur 10.000 saýty hasaplayan web sahypalarynyň arasynda azyndan 133 saýt Türkmenistanyň petikli bolmagyna galýar. Olaryň arasynda Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube, Instagram, Kontakt ýaly meşhur sosial media saýtlary bar. Türkmenistanyň petikli rus habar çeşmeleriniň arasynda Komsomolskaya Pravda, Izvestiya, TASS habar agentligi, Meduza online neşri ýaly saýtlar bar. Ýurtda petikli türk habar neşirleriniň arasynda Hürriyet we Habertürk bilen bir hatarda Sözcü, Maynet, Haber 7 ýaly maglumat çeşmeleriniň hem saýtlary petikli bolmagyna galýar. Hökümete değişli bolmadyk Şwed guramasynyň geçiren barlaklaryna görä Türkmen häkimetleri Eýranyň Tasnim we Mehr ýaly habar agentlikleriniň saýtlaryny hem petikli saklaýar. Maglumata görä Türkmenistan, Pakistanyň Down.com, Hindistanyň India Express ýaly gazetleriniň web saýtlaryny hem petikleýär. Türkmenistanda petiklenýän messengerleriň hatarına Telegram, WhatsApp ýaly tüýsümler hem bar. Türkmen resmileri adam hukuklary boýunça geçirilýän halkara duşuşluklar diýen çykyşlaryny ýurtda internetiň erkinligini, terrorçulugy ündäýän saýtlardan we porno saýtlardan başga ähli saýtlaryň ilaty el ýeterlidigini öňe sürýär.